salam, Business Türkmenistan TikTok kanalının ağzaları. Görüşünüz ýaly fontançyklar var, her türlü boýlarda 1 metr, 2 metr açarlı fontançyklar var. Gowrumuna göre bahalar değişýändir. Üýleriňiziň künjeklerine bezek üçin ulanıp bilersiňizler, kafeleriniz üçin ulanıp bilersiňizler, arkaýy hawa bilersiňizler. Üretimimiz İstanbul'dadır. İstanbul'un Liboy ýerine dastavkamız bardır. Ýöne dastavka özüňizdendir. Türkmenistan'a da 5 vilayetini iýerip berýär. Bahalar el ýeterlidir. Görüşüňiz ýaly işçilik ulanylýar bu işte. Esasen işçilik öğren nemedir? Dekorasyonlarımız her türlü modellerde bardır. Nesip bolsa videolaryny aslında koyup durarız. Bahalar ulluğuna göre değişýär. 5.000 TL'den ta 25.000 TL'çe bardır. Fontanda ulanılan malzemeler strafor bilen kalekumdan edilýändir we ışıklandırma yurt dışından gelýändir. Agramları 50 kilodan başlaýa 250 kiloçelle boy görünüşde ullukda oňurup berýär.